Türkmengaz kampaniýasynyň işgärleri kömek pullarynyň ýeňilliklerin ýatyrylmagyndan nägile bolýar. Türkmenistanyň iň girdijili pudugy bolan Neftgaz pudugynyň işgärleri yaramaz iş şertlerinden, şeýle-de aýlyklaryň azaldylmagyndan, bonuslaryň, kömek pullarynyň hemde beýleki ýeňilliklerin ýatyrylmagyndan şikaýet edýärler. Soňky ýyllarda Türkmengaz döwlet konserniniň dürli kärhanalaryna iş şertleri yaramazlaşdy. İşgärler kömek pullarynyň kesilmeginden, çalşyklaryň kemeldilmeginden we ziýan üçin tölenýän töleglerin azaldylmagyndan nägile ýöne ýol başçylary arz edip bilmeýärler diýip Türkmennokod News neşri habar berýär. Neşriň habaryna görä konserniň işgärleri soňky ýyllarda işgärleriň ýubileý toýlary münasibetli tölenýän bonuslardan, durmuş toýlary münasibetli tölenýän kömek pullaryndan, şifaxanalarda din almak üçin mugut berilýän ýollanmalardan özleriniň mahrum edilenliklerini aýdýarlar. Neşriň çeşmelerine görä gaz edaralaryň ýol başçylary ýeňillikleriň we bonuslaryň ýatyrylmagyny ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary bilen düşündirýärler. Energiýa terişdelerine baý Türkmenistanyň Neftgaz pudugy ýurdun iň girdijili pudugy bolup durýar. Muňa garamazdan düşewüntli pudugyň işgärleri barha yaramazlaşan iş şertlerinden şikaýet edýärler. Ähli büdjet işgärleriniň aýlyklary her ýyl 10 götürüm ýokarlanýar. Diňe Türkmengaz döwlet konserniniň işçileriniň aýlyklary 8 götürüm göterilýär. Bu injenerlere we ýol başçylara degişli däl. Olaryň zähmet haklary adatdaky ýaly ýokarlanýar. Ýöne işçiler bolyn näweli sebäplere görä 2 götürüm ýitirýär diýip Türkmennokod News ýazýar. Döwlet medeniýetine görä Türkmengaz kampaniýasyna döwlet tarapyndan ýygyderli maliýe goldaglary berilýär. Soňky bir ýylyň dowamyna Türkmengaz döwlet konsernine ýurdun Merkez Bank tarapyndan berilen maliýe ýardymlary, daşary ýurt kampaniýalary bilen baglaşmagy ygtyýar berilen şertnamalar we eglan edilen tenderler kampaniýanyň maliýe işçiligine işaret edýär. Diňe sentýabr aýynyň dowamyna Türkmengaz döwlet konsernine 2 daşary ýurt kampaniýasy bilen Russiýanyň bir paýdarlar jemgyýeti bilen hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň Pioneer House General Trading kampaniýasy bilen aýry başga şertnamalary baglaşmagy ygtyýar berildi. Döwlet mediasyna görä kampaniýa Russiýadan turba Birleşen Arap Emirliklerinden ätiýaşlyk şaýlaryny satyn alar. Türkmenistanyň ýalňyz resmileri ätiýaşlyk şaýlarynyň zerurlygyny ýurdun käbir gaz çykaryş müdürlikleriniň gaz dethkalarynyň enjamlarynyň könülüşmegi we hatardan çykmagy bilen esaslandyrýarlar. Iýunyň ahyryna Türkmengaz kärhanasy gaz geçirjileri çekmek, Neftgaz guýlaryny buraglamak üçin zerur bolan ýörüýte enjamlary satyn almak üçin daşary ýurt kampaniýalarynyň gatnaşmagyna bir bäsleşiň eglan edilendigini we ýeňijileriň kesgitlenendigini eglan etdi. Ýöne ýeňijileriň atlary, zerur bolan enjamlaryň bahalary baradaky maglumatlar köpçülige ma'lum edilmedi. Iýun aýyna Türkmengaz döwlet kampaniýasy galkynyş gaz käninden çykarylýan tebii gazy haritlik derejesine getirmek üçin hemik serişdeleriň, katalizatorlaryň we keramik şarlaryň zerurdygyny aýtdy. Munyň ýylyny 11-nji ýylyna Türkmengaz döwlet konsernine Birleşen Arap Emirliklerining Alta Vista kampaniýasy bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Şertnamanyň bahasy köpçülige ma'lum edilmedi. TDH-nyň habaryna görä 26-njy maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýene bir gezek Neftgaz pudugyna zerur bolýan ätiýaş şaýlary satyn almak, guýlary awatlamak we götürji enjamlary satyn almak hakyna karary gol çekdi. Ýöne bu kararyň jekmejekligi onuň ýerine ýetirilmegine gatnaşyjy taraplar we haritlar köpçülige ma'lum edilmedi. 29-njy aprelde geçirilen hökümet maslahatyna şol wagt energiýa pudugyna gödäwçilik edýän vice-premier Şahym Abdurrahmanow ýakyn 2 ýylda Neftiň we tebii gazyň goşmasy möçberleriniň çykarylmagyny maliýeleşdirmek boýunça işleriň alınıp barylýanyny, munyň üçin gaz känleriniň birnäçesini ýeni awatlaýyş işlerini geçirmek üçin değişli enjamlary satyn almagyň zerurdygyny aýtdy. 4-nji martda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun Neftgaz pudugyny alınıp barylýan işlerden şol sany Türkmen döwlet konserniniň alyp barýan işlerinden nägile boldy. 8-nji fevralda Türkmengaz we Türkmen Geologiýa döwlet kampaniýalaryna 250 million manatdan gowrak döwlet maliýe goldagy berildi. 28-nji ýanwarda Türkmengaz döwlet kampaniýasyna Hytaýyň CNPC Neftgaz kampaniýasy bilen bahasy $106 million töweregi bolan goşmaça şertnamalary baglaşmagy ygtyýar berildi. Munyň edil öň ýany 26-njy ýanwarda ýurdun Neftgaz pudugyny ösdürmek maksady bilen nilen kesgitleme esasyna Türkmengaz döwlet konsernine $160 million töweregi maýa goýum serişdeleri bölünip berildi. Geçen ýylyň noýabr aýyny öňkü vice-premier Şahym Abdurrahmanow galkynyş gaz känine degişli bolan turbalary postlamadan goramak üçin Türkmengaz döwlet kampaniýasyna
türlü görnüşlü himik serişdeleriň zerur bolup durýanlygyny elan etdi. Şol wagtky prezident Gurbanguly Berdimuhammedow himik serişdeleri satyn almak barada karara desini gol çekdi. Ýöne bu kararyň jekmejekligi we himik serişdeler üçin zerur bolan çykdyjylar köpçüligi ma'lum edilmedi. 16 noýabrda geçiren hökümet maslahatyny ýene Döwlet Awat Gaç çykaryş müdürligine degişli käbir desgalardaky ätýaşa ýetmezçiligi aýan edildi. We Türkmengaz döwlet kompaniýasyna bu ätýaş şaýlary satyn almagy ygtyýar berildi. Ýöne şaý sowdasynyň bahasy baradaky jekmejeklikler ma'lum edilmedi. Ýöne munyň bilen baglanykda Türkmengaz kompaniýasyna Birleşen Arap Emirlikleriniň Augusta International kompaniýasyndan ätýaş şaýlary satyn almagy ruhsat berildi. Şeýle-de noýabrda beýleki käbir energiýa kompaniýalary bilen bir hatarda Türkmengaz döwlet konserniniň Gaffney Klein Britan kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda Aşgabatda bir halkara neft-gaz forumuny guramalaşdyranlygy ma'lum boldy. Ýöne forumuň çykdyjylary barada ilata hasabat berilmedi. Geçen ýylyň sentýabrynda Türkmengaz döwlet kompaniýasyna degişli 5 desganyň hususlaşdyrylanlygy ma'lum boldy. Ýöne bu hususlaşdyrmanyň detallary hem köpçülige ma'lum edilmedi. Geçen ýylyň awgustynda energiýa pudugyny gödäwçilik edýän wiçe-premier Şahym Abdurrahmanow Türkmengaz döwlet kompaniýasynyň Daniýanyň Haldor Topso kompaniýasy bilen TV gaz gaýtadan işleýän kiçik öwrümli bir zawody gurmak barada gepleşip geçirýänligini elan etdi. Ýöne görnüşinden TDH-nyň maglumatlaryna görä bu gepleşikleriň soňu bolmady. Bu aralykda dünýäde dowam edýän energiýa aladalarynyň arasyna Türkmenistanyň Hytaýa berýän gazynyň möçberi rekord derejelere ýetdi. Galy berse-de dünýä bazarlaryna gazyň bahasy ýygyderli gymmatlanýar.